Esselamu Aleyküm. Aziz doğanlar, Türkmenistanlı kardeşler. Mübarek Ramazan'ın 4. günü mübarek olsun. 1445 gecek takvim. Allah can ödür de hayırlı günlerde, yakın vakti tid arada, zalimli zulmün din yurdumuzda yaxşı günlerde yaşamaklığı bala çağın arasında yaşamaklığı müyesser etme bu günü hadislerden nisip olsa yetimlere, kızlara, ecizlere ve merteçlere, biçarelere yaxşılık etmek, rehimli olmak, olur bilen yumuşaklılık ve pespendilik bilen gatnaşyk etmek var. Allah Teala aytdy: "Müminleri mudama qanat astyna saklan." Ýagny pesbel mulayim bolun. Hicr 88-nji aýaty. Allah Teala aytdy: "Siz öýüňizi giýje günniz Perwerdigaryň didaryny, razylygyny isläp, ondan dilek edýänler bilen dile tutun. Gözüňiz pany dünýäniň zinatlaryny gözläp, olardan ötüp özgü ähli dünýelere bakmasyn." Kehf suresi 29-nji aýat. Allah Teala aytdy: "Bes siz yetime gahar etmäň. Dilekçi gedaýy bolsa hiç zat bermän, gowmaň." Allah Teala aytdy: "Dini, ahiretdeki jazany yalan diýen kimsäniň nähil kimsedigini gördüňizmi, bildiňizmi? Bes ol yetim ýesire gowup goýberýän we kişileri garyp biçare tagym bermäge ýollamaýan kimsedir." Maun suresi 1-3 aýatlary. Sa'd ibn Ebu Waqqas'tan Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: "Bir gezek biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen 6 kişi bolup otyrdyk. Müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bular ýanyny kow, olar bizim üstümize dogumly sıran bolmasynlar" diýdiler. Ol 6 adamyň içinde menden başga Ibn Mesud, Hüzeyl taýpasyndan bir adam, Bilal ve atlaryny aýtmak islemediğim 2 tane adam vardy. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hyýarlaryna Allah Taala'ny isleýän bir pikiri geldi. Ol özüne geňeşip gördi. Sonra Allah Taala şu aýaty indirdi. Allah Taala'nyň razylygy üçin ertirine ve akşamına dilek dowa ibadet edýänleri gowma. En'am suresi 52-nji aýat. Beygatur Rıdvan razy bolunan ähdleşik ähdinde bolan Ebu Hubeyre Aýz ibn Amr el-Muzani'den Allah ondan razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýär: "Bugün Selman, Süheyl we Bilal'dan ibaret bolan bir topar sahabalaryň ýanyna Ebu Süfyan geldi. Olar Allahyň gylyjy, Allahyň düşmanyndan geregine göre hakyny almady" diýdiler. Şol wagt Ebu Bekir Allah ondan razı bolsun olara Kureyşiň şeyhine ve hojasyna şeýle diýärsiňizmi diýdi. Sonra Ebu Bekir Allah ondan razı bolsun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna gelip bu wakany habar berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Ebu Bekir, sen olary gaharlandyrana dälsin. Eger sen olary gaharlandyran bolsadyň, taky Hudaýy gaharlandyran bolardyň" diýdi. Sonra Ebu Bekir olaryň ýanyna gelip: "Ey doganlar, men sizi gaharlandyrdymmymy?" diýdi. Olar: "Ýok doganymyz, Allah seniň günäňi geçsin" diýdiler. Sadakallahul azim. Komşunyň haky we ona edilen wesiýetler hakyndaky bab. Allah Taala aýtdy: "Allah ibadat bendelik edin ve ona hiç sady şärik etmeň. Ata eneňize, dogan garyndaşlaryňyza, yetim miskinlere, garyndaş goňşa we bigane goňşa, ýanyňyzdaky ýoldaşyňyza, ýolagçy musapyra we eliňizdäki kullara ýagşylyk edin." Nisa suresi 36. İbn Omar'dan ve Ayşe'den Allah onlardan razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdiler: "Cebrail perişte maňa izi derli goňşa ýagşylyk etmek hakyna wesiýet etdirşyna men ony miras düşerlerden eder diýip güman etdim."
Ebu Zer'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle deyipdir. Ey Ebu Zer, haçanla çorba pişirsen suwuny köp ette oňuşlaryň hakyny alyp et. Başga bir rivayette Ebu Zer şeýle diýär. Meniň mehriban dostum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem maga wesiýet edip şeýle diýdi. Haçanla çorba pişirsen suwuny köp et, soňra goňuşlaryňa seredip olaryň hem paýyny ber, ýagşylyk et buyurdy. Ebu Hureyre'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah'dan kasam içýän kamil mümin bolmaz. Allah'dan kasam içýän kamil mümin bolmaz. Allah'dan kasam içýän kamil mümin bolmaz. Sahabalar kim ya Resulallah diýip soradylar. Onuň şerrinden goňşusy aman bolmadyk adam diýip jogap berdi. Müslim'iň bir rivayetinde şeýle gelýär. Şerrinden goňşusy aman bolmadyk adam cennete girmez buyurdular. Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Ey musulman ayarlar, hiç haçan hiç bir goňşy öz goňşusundan beren ýa-da alan zadyny az görmesin. Ýa-da şol zat goýunyň toýuny hem bolsa. Yine de Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Hiç bir goňşy öz goňşusyna diýwaryny agaç, gazyk kakmaktan gaýtarmasyn. Soňra Ebu Hureyre Allah ona razı olsun şeýle diýär. Näme üçin siz bu sünneti yerine getirmekden çekinýärsiňiz? Allah'dan kasam içýärin. Men bu sünneti sizin araňyzda aýdyp durarym. Yine de Ebu Hureyre'den Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam goňşusuna azar vermesin. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam mehmana hormat etsin. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam ýaxşy söz sözlesin ýa-da sen bolsun. Sesini çıkarmasın diye. Aleykümselam Bahtiyarcan. Sağ ol, hemmemiz kim bile kabul olsun inşallah. Ebu Şerih el-Huzag'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam goňşusuna ýagşylyk etsin. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam mehmana hormat etsin. Allah Taala ve kıyamet gününe iman getiren adam ýaxşy söz sözlesin ýa-da sen bolsun diye. Yani gürlemesin diye. Ayşe'den Allah ona razı olsun şeýle diýdigi rivayet edilýär. Men ya Resulallah, meniň iki sany goňşym bar. Sowgadymy olaryň haýsy birine bereýin diýdim. Ol haýsy biriniň gapsy sana golay bolsa şoňa diýip jogap berdi. Abdullah ibn Amr'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Allah Taala'nın huzuruna dostlaryň haýyrlysy öz dostuna haýyrlysydyr ve goňşularyň haýyrlysy öz goňşusyna haýyrly bolandyr buyurupdyrlar. Adamlaryň üstlerine ediljek hökümüň äşkärine seredip içlerindäkini bolsa Allah Taala tapşyrmak hakynaky bab. Allah Taala aýtdy: "Eger toba etseler, namazlaryny okap, zekatlaryny hem bilseler, olaryň ýollaryny kesmäň." Toba suresi 5-nji aýat. İbn Omar'dan Allah ona razı olsun rivayet edilmeyene göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: Allah'dan başga hudaýyň ýoklugyna, Muhammed'in Allah'ın ilçisine şayat olup, namaz okap,
zekatlaryny berýän çäler adamlar bilen söwüş etmeklige men emredildim. Egerde olar bu işleri etseler, İslam hakkından şeriatyň kada kanuny bozmadyk ýagdaýlaryna canlaryny we mallaryny menden saklap galarlar. Olardan hasap soramak bolsa Allah Taalanyň özüne degişlidir. Ebu Abdullah ibn Eşyem'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä men Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem'den şeýle işitdim diýär. Kimde kim la ilahe illallah diýip Allah'dan başga ibadet edilen zatlaryň ählisini inkar etse, onun jany we maly haramdyr. Ýagny janyny we malyny elde edirilmez. Ondan hasap soramak bolsa Allah Taala degişlidir. Ebu Ma'bad el-Miqdad ibn el-Esved'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýär. Men Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem'den ya Resulallah, egerde men bir kafire duş gelsem, sonra ikimiz urşup başlasak, ol meni iki elimiň birini kesse, sonra agyzyň arkasyna gaçyp Allah üçin musulman boldum diýse, onu şol sözden soň öldüreýinmi diýip soradym. Ol ýok, öldürme diýdi. Men ya Resulallah, ol meniň elimi kesenden sonra bu sözü diýdi ahyryn diýdim. Ol onu öldürme. Eger sen onu öldürsen, ol adam sen onu öldürmezden senin halyňdaky adam ýaly bolar. Sen bolsaň onuň şol sözü aýtmazdan owalky ýagdaýyna düşersiň. Ýagny ol şol sözü aýdyp musulman bolar we janyny halas eder. Eger sen onu öldürsen, ol adamyň mirasdarlary, hossarlary kysas üçin seni öldürmäge hakly bolarlar. Usama ibn Zeyd'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä ol şeýle diýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bizi Cüheyne taypasynyň Hurak eden ýerine iberdi. Daň bilen olaryň suwlarynyň başyna ýetdik. Ensarlardan bir adam bilen birlikde olaryň bir adamyna gabat geldik. Oňa golay gelenimizde ol la ilahe illallah diýdi. Ensari ondan el çekdi. Men bolsam oňa naýdamy sokup öldürdüm. Medine'ye gelenimizde bu habar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we selleme ýetdi. Ol maňa ey Usama, la ilahe illallah diýenden soň hem ol adamy öldürdüňmi diýdi. Men ya Resulallah, ol diňe janyny halas etmek üçin aýtdy diýdim. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýene de la ilahe illallah diýenden soň hem öldürdüňmi diýdi. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bu sözüni ençemege gaýtalap durşunda men käşke bugünden musulman bolmadyk bolsam bolmadym diýip arzu hem etdim. Başga bir rivayatda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ol la ilahe illallah diýdi, sen hem onu öldürdüňmi diýdi. Men ya Resulallah, ol onu yaragdan korkusyna aýtdy diýdim. Ol sen onuň näme üçin aýdanlygyny biler ýaly ýüregini ýaryp gördüňmi diýip sorady. Ol bu sözüni gaýtalap durşuna men şol gün musulman bolan bolsadym diýip arzu etdim. Allah'dan korkmak waby. Allah'dan korkmak waby. Allah Taala aýtdy: "Diňe menden korkun." Bakara suresi 40-njy aýat. Allah Taala aýtdy: "Şek şüphesiz Perwerdigarymyzyň kapyrlary azap bilen tutuşy gatydyr." Buruç suresi 12-nji aýat. Allah Taala aýtdy: "Perwerdigaryňyz ähli eýeleri zalim bolan şäherleri tutanna ineşeýip tutýar. Onuň tutuş azaby ýowuzdyr we gatydyr." Elbette bu kıssalarda ahiret azabından korkan kişiler için ayet ibretler vardır. Ol gün barça adamlar toplanýan günüdür ve ol gün hemmelerin häzir boljak günüdür. Biz onu diňe sanagly müddetde barýança gijikdirip durarys. Bolany ol gün gelenne bir jan hem geplep bilmez. Meger diňe onuň Allah'nyň ruhsady bilen gepler. Bes ol güne toplananlaryň arasyna baxtsızı hem bolar, baxtlysy hem. Bes indi bedbaht kimseler dozakda bolup, olar ol ýerde ahyr periýatlar ederler. Hud suresi 102-106. Bu ol gün diýilen gün kıyamet diriliş günüdür. Ýagny ölenden soň kıyamet dolandan soň dünýäge gelenden soň adamzadyň täzelden dirildirip Allah Taala huzuruna bütün adamzadyny ýygnalajak gündür. Allah Taala aýtdy: "Allah sizi özüniň azabyndan äge eder.
Ali İmran 28-nji ayet. Allah Taala aýtdy: "Ol günne kişi öz agy inisinden hem, enesi we atasyndan hem, hatyndyr bala çagasyndan hem gaçar. Çünkü olardan her bir kişi üçin ol günne özüne yeterlik teşvis uly alada bolar." Abasa suresi 34-37-nji aýatlary. Allah Taala aýtdy: "Ey insanlar, Perwerdigaryňyzdan Allah'dan gorkun. Bu kıyamet çagydy öňünden boljak yer titreme beýik hadisadyr. Onu gören günüňizde ähli emdirýän eneler emdirip duran çagysyny unudur we ähli göwreli aýaglar öz göwresindäkini taşlar. Adamlary sermisal serhoş halda görersiňiz. Hakykatda olar serhoş däldir, ýöne Allah'nyň azaby gatydyr." Haç suresi 1-2 aýaty. Allah Taala aýtdy: "Perwerdigaryňyzyň huzuruna durmagyndan, ýagny özüniň Perwerdigarynyň öňünde durup, durmuşy dünýäde edip öten ähli amallaryna jogap bermegenden gorkan kişi üçin iki cennet bardyr." Er-Rahman 46-njy aýaty. Allah Taala aýtdy: "Olar bir-birlerine bakyp soraşyp şeýle diýdiler. Hakykatdan biz öňler dünýede maşgalamyzyň aralarynda bolan çagamyzda ahiretde Allah'nyň azabyna duçar bolmakdan gorkardyk. Ýene Allah bize merhemet görkezdi we bizi samumdan, ýagny bedenleri elemedeşik etip goýberýän dozaky şemaldan saklady. Hakykatdan biz öňler durmuşy dünýäde oňa doga dilek edýärdik. Elbetde diňe onuň özü merhemetli, mehribandyr." Tur suresi 25-28 aýat. Bu bab hakyny aýatlar ören köpdir. Maksadymyz olaryň bir näçesini işaret etmekdi. Ol hem hasyl boldy, emma hadiseler hem köpdir. Allah'nyň tawfyky bilen olaryň bir näçesini agdar geçelim. Abdullah ibn Mesud'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä ol aýtdy: "Dogruçul we inamdar bolan Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle gürrüň berdi: Hakykatda siziň her biriňiz öz enesiniň göwresinde 40 günläp nufta, tohumlyk şekilde jemlener. Soňra şol mukdarda 40 günläp alaka, ýagny goýy kan şekilde bolar. Soňra şol mukdarda 40 günläp mudga, ýagny tokka et şekilde bolar. Soňra oňa perişte ýiberiler we 4 kelimeni ýazmaklyga buýrulur. Onuň rızkyny, ajalyny, amalyny we onuň betbaht ýa-da bagtly boljagyny ýazmaklyga emrediler. Özünden başga hiç geri Hudaý bolmadyk Allah kasam edýär. Elbetde siziň biriňiz cennet ählileriniň amallaryny eder, ta onuň bilen cennetiň arasynda bir gez galýança. Şonda onuň kitaby ýazgydy, onu ozar we ol dozak ählileriniň amallaryny eder de dozaka girer. Edil şonuň ýaly, siziň biriňiz dozak ählileriniň amallaryny eder, ta onuň bilen dozakyň arasynda bir gez galýança, şonda onuň kitaby ýazgydy, onu ozar we ol cennet ählileriniň amallaryny eder de cennete girer." Ýene de Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: "Kıyamet günü cehennemi 70.000 jylaw bilen jylawlap daňyp getirerler. Her jylawy 70.000 perişte çekip geler." Nuğman ibn Beşir'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä böyle her şunu haktarayın deyip bolsam. Nuğman ibn Beşir'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine görä ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir: "Kıyamet günü dozakdaklaryň azaby iň ýeňil adam şeýle bir adamdyr ki, onuň aýagynyň aşagyna 2 sany köz goýarlar. Onuň gyzgynyndan ýaňa onuň beýnisi gaýnar. Ol özünden azaby güýçlerek hiç kim ýokdur diýip pikir eder, emma iň ýeňil azap onuňkydyr" diýär.
Hova, bilmem. Nereden kemine eşin dinleyen de eşanayım. O özünü orada oklap birin juwanlamak näme diýeli. Näme diýipdir? Kur'an kitabının Ahzab 37, Ahzab 50 ayetleri barada aýdyp Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ulanýan şu ayetleri hem açıklap berýän diýär. Ahzab 37 ve Ahzab 50. Ahzab suresi Kur'an-ı Kerim'in 30. suresi olup 70 ayetten ibarettir. Bu sürede musulmanlara karşı söwüşmek üçin jemlenen Arap tire taýpalary hakda gurrun gozgalýandygy üçin süre şu at bilen atlandyrylypdyr. Ahzab sözü tireler, taýpalar diýen manyny berýär. Bismillahirrahmanirrahim. Ben suresini okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Peygamber, Allah'dan kork. Kapırlara ve münafıklara boyun eğme. Taqiq Allah ehli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Ve gelin şol dostumuzun yazan 37. ayetine geleli. 37. ayeti. Allah'ın nigmat beren ve senin köp ýaxşylyk eden adamyna Allah'dan kork ve aýalyny ýanynda sakla diýerdin ve adamlardan çekinip Allah'ın yüze çıkacak sırrını gizleyerdin. Aslında olsa korkmağına en layık olan Allah'dır. Oğullukları ayarlarının talağını beren sonlar ol ayarlara öýlenmek isteseler müminlere kıyınçılık döremesin deyip Zeyd ol ayar bilen aragatlaşyry kesenden aýrylşandan soň biz onu sana nikahaladyk. Allah'ın emri yerine yetirilendir diye düşündürüşü. Zeyd Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın oğulluğudur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onu oğul görýärdi. Ona kakasının ayaldygynyň gyzy Zeynep binti Cahşy nikahlap berdi. Emma Zeynep atly awraly maşgaradan gelen soň asly guly bolan Zeyd bilen ysnaşyp bilmedi ve olar aýrylyşmaly boldular. Mundan soň Zeynep Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen nikahlaşdy. 50. ayeti. Ey Peygamber, taqiq biz haklaryny, galynlaryny berip alan aýallaryny, Allah'ın sana olca edip beren kol astyndaky gyrnaklaryny, sizin bilen hicret eden Mekke'den Medine'ye göçen kakan, erkek ve ayal doğanlarının gyzlaryny, daýlaryň ve daýjalaryň gyzlaryny sana halal etdik. Eger Peygamber aleyhissalatu vesselam nikahlamak islese, özünü Peygambere bağışlayan mümin zenany hem sana halal etdik. Ol özünü bağışlayan zenan bilen galynyny bermezden nikahlaşmak ehli müminlere däl diňe sana mahsustur. Biz olara müminlere ayarları bilen ve gol astyndaky gyrnaklary bilen baglanyşyk farz edilen zatlarymyzy bilýändiriz. Bu zatlar geljekde sana kıyınçılık döremezligi üçindir. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Bunun için merdan kemine diyen adamı kembir dinlemen, o mahusuma näme diýenini bilmeýän ýer o. Hem bu dünýäsyny ýakyp otýan, o dünýäsyny ýakyp otýan adamlar dinden çykarjak bolýar. Hadisler dünýäs umyt etmek baby. Allah Taala aýtdy: Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, dürlü günahlar, haram işler etmek bilen öz canlaryna cenayet edýän meniň bendelerime aýdyn. Allah'ın rahmet merhametinden ne umyt bolmaň. Elbette Allah öz isleýän bendeleriniň hemme günahlarını geçirir. Çünkü onun özü geçirimlidir, mehribandır. Allah Taala aýtdy: Biz diňe kapır bolan kimselere ineçe edip ceza vereriz. Saba suresi 17. Allah Taala aýtdy: Biz vahiy edildi ki Allah'ın peygamberini yalançy eden ve olara iman getirmekten yüz öwren kimselere azap bolar. Taha suresi 48. ayet.
Allah Teala etti. Meniň rahmetim, mehribanlygym hemme zatdan giňdir. Araf suresi 156-njy ayet. Ubade ibn Samit'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Haýsy bir insan Allah'dan başga hiç bir hudaýyň ýoklugyny, onuň birligini, şäherliginiň ýoklugyny ve Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň onuň guly we elçisigini, İsa aleyhissalamyň hem Allah'ın guly we elçisigini ve Hezreti Meryem'e taşlan kelimesidigine ve Allah tarapyndan bir ruhdygyna, şeýle hem cennetin, dozakyň haklygyna şaýat bolsa, amaly nähili bolsa bolsun ony cennete girzer. Müslim'in rivayetinde şeýle gelýär. Kimde kim Allah'dan başga hiç bir hudaýyň ýoklugyna ve Muhammed Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçisine şaýat bolsa, Allah Taala ona dozak oduny haram eder. Ebu Zer'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir. Allah Taala şeýle diýýär. Kimde kim bir ýaxşy iş etse, ona 10 ýa-da ondan hem köp sowap beriler. Kim bir yaman iş etse, ona edil şonuň ýaly bir yaman günä beriler. Ýa-da onuň günäsini geçirin. Bana bir garış ýakynlaşana, bir gez ýakynlaşana bolsa, bir gulaç ýakynlaşaryn. Bir kişi maňa tarap gelse, ýörep gelse, men ona tarap ılgap bararyn. Kimde kim meniň huzuruma hiç kili şirk getirmedik halynda yer yüzünü doldurup duran günah işleri bilen gelse hem men onu yer yüzünü doldurup duran mahfiretim, yalkamagym, merhemetim bilen garşy alarym. Bu hadisin manysy kimde kim maňa tagat etmek bilen ýakynlaşsa, men onu öz merhemetim bilen ýakynlaşarym. Eger ol tagatyny arttyrsa, men hem merhemetimi arttyrarym. Kim meniň tagatyma ýörep howluk gelse, men ona tarap ılgap gelerdim. Ýagny onuň üstüne öz merhemetimi ýagdyrarym we ondan öňürtilärim. Oňa öz maksadyna ýetmeklik üçin ony köp ýöretmerim. Bu hakda Allah Taala'nın özü has gowy bilýändir. Hazreti Cabir'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä bir çarbadar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna gelip "Ya Resulallah, wajib edýän iksan zat näme?" diýip sorady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala hiç sada şirk getirmän ölen adam cennete girer, ýani ona cennet wajib bolar. Allah Taala şirk getiren halynda ölen adam bolsa dozaka girer, ýani ona dozak wajib bolar. Hazreti Enes'ten Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düýäniň üstünde gidip barýardy. Onuň ýerine Hazreti Muaz bardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Muaz" diýdi. Ol "Lebbey ya Resulallah" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Muaz" diýdi. Ol "Lebbey ya Resulallah" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene de "Ey Muaz" diýdi. Ol ýene de "Lebbey ya Resulallah" diýdi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: "Haýsy bir bende Allah'dan başga hiç bir hudaýyň ýoklugyna, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň hem onuň bendesidigine we elçisigine çyn ýürekden şaýatlyk berse, Allah Taala ol adamy dozak oduny haram eder." Muaz "Ya Resulallah, adamlar şahatlylar ýalymy habar bereýinmi?" diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eger sen olara muny habar bersen, olar muňa daýanyp amal etmän galyrlar" diýdi. Hazreti Muaz muny ölmezdiňem bu habary gizlemegiň günäsinden gorkup aýtyp berdi. Ebu Hureyre'den ýa-da Ebu Said el-Hudri'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine görä rivayet edýän ol sahabylaryň haýsynyň rivayet edendigine şeklenipdir. Ýöne şeklenmegiň ziýany ýokdur. Çünki olaryň hemmesi adyllydyr. Ol şeýle diýýär: Tebuk söwüşi bolanda adamlara açlyk geldi. Şol wagt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, etini ýyp ýagyndan peýdalanır ýaly düýelerimizi
soýmaga ruhsat beräýsen diýdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem edaýyn diýip ruhsat berdi. Şol wagty Hazreti Ömer Allah ona razy bolsun. Ya Resulallah, beýle etseňiz biziň müncük uluglarymız azalara, eger adamlara galynjy azıklaryny getirmeklerini emredip, soňra Allah Taala olaryň bereketli bolmagyna dua etseňiz, belki Allah Taala o zatlaryň bereketini berer diýdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hawa şeýle ediň diýdi we derden eýlenen bir saçagy getirdi we onu ýazyp artyk kalan adyklaryny getirmeklerini adamlara emretdi. Adamlar tapan zatlaryny kimisi bir avuç Mekke jegün, kimisi bir gysym hurma, kimi de böylece çörekleri getirdiler. Saçyň üstüne radyrak az toplandy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlaryň bereketli bolmagy üçin dua etdi ve gaplaryny getirip onlardan almaklaryny emretdi. Eskerlerin içinde birce de gabı doldurulmadı kalmadı. Sonra adamlar ondan tä doýan çarar idiler. Hatta bir az ogluk artık hem kaldı. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: Allah'dan başka Hudaýyň ýoklugyna ve meniň Allah'ın ilçidigime şahyatlyk getirerin ki Allah'ın birligine ve Muhammed peygamberligine şeksiz şüphesiz Allah'a kavuşanlar elbette cennete girecektirler. Sadakallahul azim. Ama Bahtiyar Zanştaýda soraýan welin şeýle wada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama yalan ýönkäp töhmet atýanlar, Allah Taala yalan ýönkäp töhmet atýanlar ýa-da Kur'an-ı Kerim'i karşınıza alıp kelläňizi garystyrjak bolýanlardan uzak durun. Dinden çıkararlar sizleri. Özleri hem dinden çıkýandyrlar, sizleri hem dinden çıkarýandyrlar. Sebäbi soňky döwürde diýerler 3-4 ýyldan bäri Allaha jana şükür Türkmenistanyň halky oýanýar, özüne gelip başlady we dinine hem esasy dinimiz, esasy aslymyz şol biziň din däpde sorumluza singen bir däpde sorumluza singen özbegimiz, türkmenimiz, gazagymyz, gyrgyzymyz, Azerbaýjan türkümüz tapawdy ýok. Ümmeti Muhammedden oşo ortaýda ýaşaýan milletler dinimiz, islamymyz biziň däpde sorumluza singen halk oýanmasyn, özüne gelmesin, ýyzyna aýlanyp gelamasyn diýip şondan gorkýarlar we hakykatdan olar tagutyň hyzmatkarlary. Sebäbi tagut diýmek Allah Taala karşı çıkýan, Allah Taala şirk koşýanlaryň hyzmat edýänleri. Şoň üçin olar Allah'da bilgeçliğini diýerler. O dinlemeň, eger nemetjek bolsaňyz, onu surat neme giýýän, telefon ulanýan bolsaňyz, Android, iPhone tapawdy ýok, näme ulansaňyz hem sen neme wa Google Market'te ýa-da Play Market'te girseňiz, Türkmen diline Kur'an-ı Kerim diýip ýazsaňyz bu çykýar, rus diline diýip ýazsaňyz o çykýar, türkçe diýseňiz o çykýar. Ýaltanmaň, açyp okan we bu Ahzab suresiniň 37-nji we 50-nji aýatlyk ýa-ni okuduk. Allah Taala Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın eden ve gelecekte etjek her hili günahyny bağışladym men diýdi ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hiçbir günah iş eden däldir. Ve 37-nji aýatda da düşündirilýär ýaly bir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ogullugy bardy, ogullugy, özüniň oglu däl, ogullugy. Ogullugyna gelin bolup baran Zeynep radiyallahu anhum oňuşmadylar, aýryşdylar we özüni men Peygambere maşkara boljak diýenden soň şoňa maşkara boldy. O taýda ýalňyş düşündürme bar, ýa-ni dogry düşündürş aýdyldy onu. Şoň üçin ol dinlemeňse öle adamy. Din tarapdan din bilgisi ýok, onuň töhmetçi, iftiraçy. Öňünden çykan adama töhmet atýar, bize töhmet atdy, men ona jogap beremem. Hökmanam der ona men işlere jogap bermek. Şoň üçin biz esasy az birlige seredeliň ýurda nesip bolsa Allahan Hudaýan nesip edenne şu ýyl belki şu ýakyndyr, belki ertirdir bilemiz. Allah nesip eder welin ýurda bararsan, görüşersen inşallah we hakyky dini öwrenmek üçin, hakyky halkymyza dini bildirmek, öwrenmek üçin elimizden gelen ähli tagallany ederiz. Nesip edenden öwreneriz we özümize okamaly, öwrenmeli.
o wagtym ýok, kitaby niden tapaýyn diýmän. Telefondan Google Marketden, Play Marketden näme marka bolanýan bolsaňyzam türkmen diline Kur'an, rus diline Kur'any açsaňyz şol çykýa garşyňyzda arapçasam bar içinde, türkmençesem bar içinde, orusçasam bar içinde, manysy mazmunan bar içinde howlukman okan, düşünin. Bu öz dilinde düşünýän dilinde okamak Kur'an-ı Kerim'i gadaganlar günah edel. Sen aýdýan adamyňa sen egi halk özü tanap barýar olaryň gitjek ýeri ýok. Sebäbi bular her edýän işini görýäs käbirleriniň oňa tökme datýarlar, muňa tökme datýarlar. Ediňe adama tökme datýarlar, adama tökmekden atanlara gutardynda Allah Taala bilen Peýgamberimize dil ýetirip tökme datyp otyrlar. Olar bu dünýäsinde de helak bolarlar, o dünýäsinde hem helak etdi ýapdylar. Ýöne entek çykmakjanda umyt bar diye belki towbedir, ýa-ni hadis-i şerifde okyşymyz ýaly soň momentde halka tanıtmaly zat diýen welin öldürjek bolarsyň, ýa çäre görjek bolarsyň, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýse isad etip bilmeýärsiň. Şoň üçin hem çykmakjanda umyt bar, her bir adama mümkinçilik we pursat berilmeli we biz hem diýip biljek bir adamyz söwmelen däl, gargamalam däl, deň bolup agzymam deňemel däl. Allah seni ıslah eylesin inşallah diýmeli. Allah hem ıslah eylesin, türkmen halkyny imanly oýarsyň, kalbymyzdaky imany güçlendirsin, zalim sultana garşy bir bolup, agzy bir bolup dur diýip bilmek, döwrümizin talaplaryna görä demokratiýa diýen bir kanun bar, demokratiýa diýip bir stroy bar. Şonu halk köpçüligi bolup kulanyp bilsek, nähip bolsa ne etmendir, ne bahtiýar millet bolarys. O asly halal, asly imanly nesilden gelip çykan bu Türkmenistanyň halkyna Allah Taala ummaty Muhammeda özi ýardamjy bolsun. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamün murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme inna es'eluke imanen daima ve es'eluke kalben haşa. Ve es'eluke ilmen nafi ve es'eluke akhiran sadık ve es'eluke dinen qayyim ve es'eluke afiyeten min kulli belek ve es'eluke tamamel afiyek ve es'eluke devamel afiyek ve es'eluke şükrüna hüzan nas. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Şun barik Ramazan ayının hormatly Allah'ım özüň bir kabul edeberi. Soňky 4-5 ýyldan bäri beter kösönüp beren Türkmenistanyň halkyna özüň kömek et, agzy birlik ber, cebislik ber, iman ber. Güç olup, kuwat olup düşmanymyza garşy cebis bolup durmaklygy we adalaty ýola goýmaklygy özüňize müýesser eyle. Ýurdumyzdaky diri ýetimler, diri ýesirler atalaryna, enelerine gowuşup, maşgalary birleşip ýurdumyz awat, parahat, mundan hem has güllä össün. Toylardan toylara urulsun. Amin. Ya Rabbil Alemin. Rahmetke. Ahirin. Allahu Ekber. Sağ olun ýa-ni Nedip bolsa ýene de ertir mutagatlarda belki irak açarız. Şu selerlige turyan nehibedenden selerlige turan wagty taýyarlyk görýän Islama şirk goşan adamlary halk tanımaly we Allah Taala şirk goşany Allah Taala özü gowy bilýändir. Sebäbi Allah Taala bizim her birimize, bizim pikir etdigimizden ýakyndyr. Aramızdadır, yanımızdadır. Hani adamın şah damarı var diye Türk'te geçip beren bolsanız bilýändirsiniz. Şah damar diye adamın işte damarı var. Esasy can damarı. Şu damarı adamın sakır oynatıp köbeseler ölýär da adam Allah Taala şu damardan hem ýakyn ve bizim yüreğimizdäkini, kalbymyzdäkini biz entek pikir etip ýetişmäkä 40 000 gadar göňünden okap bilýär. Ve bunu medisinada 90-njy ýyllaryň başyndan we 90-njy ýyllaryň başlaryna 20-nji asyryň ahyrlaryna medisinada öwrenli kalbyň ýokarky nemesinde bir hilli bir nerw sistemasy bar eken, inçe nerwlerden ibaret 40 000 gowrak şu nerwsi bar eken dip şonu medisina hem tasdiklady. Şoň üçin biz bir rahatly ýatdan çykarmaly, Allaha şärik goşmaly däl, Allaha yalan tökmek aýtmaly däl. Başaryp bilsek ýaxşy söz, gowy söz, hakykat aýtmaly, ýalanyň gürlemeli däl, ýa-da sen bolmaly, sesimiz çykarmaly däl.
Elbette ki yanlış yalan gepleyenleri de Allah Teala o dünyada şayet eder birbirimize her birbirimize şayet eder. Şayet buna vaktimiz hem aydylara goýular. Özüňize gowy seredin, Allah'a emanet olun. İnşallah ýaxşy günlerde Allah Teala öz arzularymyzy, dileklerimizi kabul eylesin, hasyl eylesin, ýoňundan bolup gitsin. Türkmen halkynyň dilek edip oturanymyzy, dileklerimizi eşitsin öýde. Perişteler amin diýsin we elbette ki biz ýene de Allah Taala'dan adalet köprek dilemeli, adalet dilemeli, parahatçylyk dilemeli we gerek bolsa häzirki günde her nähili bolsa da ýurdun başynda oturan men o haja baryp kelýär, zat bolup kelýär, o ýurdun başynda ýurdun döwletiň dini İslamdyr diýär we dünýäne İslam ugruny işledene gerek bolsa da oňa da insap bersin diýelim, towa bersin diýelim, ölen akdaýaly. Ýöne elbette ki ýene de Allah bilýär. Ýene de biz ýene de ýaxşy dilegimizi edeli, çünki bizim kan dökmek niýetimiz ýok, adam öldürmek niýetimiz ýok. Allah Taala her kimin niýetine görä berýändir we kan dökmek, adam öldürmek niýetindäkiler hem öz kanunda boguljakdyrlar. Şonu ýatdan çykarmalar hiç gaçan. Ýagny birine özüňe näme isleýän bolsaň, birine şonu isledi. Diýmek sen birine ölüm isleýän bolsaň, özüňe de ölüm isleýän bolýar. Şonuň üçin Allah biziň hemmemizi bilip bilmeýän günahlarymyzy bagyşlasyn. Allah'a emanetçilik edilişler. Sag bolan gatnaşanymyz üçin şeýle soraw ýazyp nemede otursaňyz gowy bolýar. Allah'a emanetçilik gideli deň jalalyň. Daňa tanaň entek bilen bäde. Ýene bir sagadym bar. Necip hazır işlerimize güçlerimize seyretmeli. Ýaxşy dileklerde bolaryň. Allah nesip eder mümin bendeleri bir araya getirip zalymy durdurjakdyr nesip bolsa inşallah.